Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, Azatlygyň YouTube'daky sahypasyndan gön eferde siz bilen men Ýogşan Anurwan. Biz siz bilen bugün Türkmenistanyny oğuzlyk problemleri we nakyllar barada kysgaça görüň etmekçi bolýar. Ma'lum bolýar Gurbanuly Berdimuhammedow 7 ýanwarda geçiren iş maslahatyny Türkmen resmiýlerine oğuzlyk meselelerini degişli yer daýgançylyk meseleleri bilen bagly nakyllary, paratatly sözleri, adalgalary toplap sözlük görnüşini neşir etmegi tapşyrdy. Prezidentiň anancına ya pikirine göre bu nakyllar Türkmenistanyny daýgançylyk däpleriniň täzeden dikeldilmegine kömek etmeli. Şol wagtda nakyllar diýileni Sowet döwrü hem ýada düşýär. Sowet döwründe hem nakyllar ulanylmaga çalışylypdy. Masal üçin ihlasly ýapyş işine orden nakyn döşüňe diýip Sowet döwründe nakyl öredilipdi. Şeýle-de kolhoz maly kiminki, kimi işlese şonunky diýen nakyl ýörgünli nakyla urulypdy. Elbetde kolhoz maly garaşsyzlyk ýyllaryny tejribeden görnüşine göre oğurlaryň maly bolup çykdy. Ýagny Sapar Murat Niýazow döwründe Türkmen maýarlary atly birleşik öredilip, ol birleşigiň ýol başçysy şol wagtda ýazy bolan Nurmurat Ataýew soňra oğurlukda aýplanyp türmäge basyldy. Soňlan birlikde Sowet döwründe kolhoz, sowhoz emlaklar diýilip döredilen guramalarda işleyen adamlaryň rahmeti esasında dören baýlyk, mallar, tehnikalar oğurlanyp ýok edildi. Emma esasy oğurlanyp ýok edilen zat Türkmenistanyň Sowet ýyllaryny mallar ýa tehnikalar bolmady, daýgançylyk däpleri boldy. Sebebi ondan öňkü tejribelerden çen tutulsa Türkmenistan agrar ýurt, oğuzlyk ýurdu bolup adamlar mal wakyp, yer bejerip, eklenip gelipdirler. Elbette ulur bolçuluk bolmaýandyr ýöne, açlyk hem bolmaýandyrken tarihten görnüşine göre käwagt gurokçuluk bolan adamlar bir ýerden beýleki ýerlere göçüpdirler, emma umuman öz günlerini görüpdirler. Şuň kugünnäki ýaly Türkmenistanyny azyk nobatlary, çörek nobatlary, un, kepek nobatlary mundan tarihte bolmaýandyr. Emma Türkmenistanyny Sowet ýyllaryndan soň garaşsyzlygyň gelmegi bilen bazar ykdysadyýatyna geçilýänligi aýdylsa da planly ykdysadyýat saklanyp galdy. Ýagny Sowet döwründe adamlaryň yerleri elinden alınıp kolhoz, sowhozlar döredilen bolsa, ýokardan plan bellenen bolsa, garaşsyzlyk ýyllarynda hem az mykdardaky yerler kärenletine berilip, döwlet tarapyndan plan berildi. Plan kesgitlendi, ekmeli ekin kesgitlendi. Soňlan birlikde de döwlet daýganlar üçin ähli şertler döredýänligini gaýtalap, tekrarlap geldi. Emma azatlyk bilen gürleşýän daýganlar ol ýylýan şertlerin köplenç kagaz ýüzünde galýanlygyny, daýgançylykdan eklenjetmegiň barha kynlaşýanlygyny, daýgançylykda umuman yer meselesiniň töweregini ullokan korrupsiýanyň dörenligini gurrun berdiler. Bu ýagdaý owalardaky adamlaryň köpüsiniň ýaş adamlaryň hususan, mysal üçin Daşoğuz, Lewap vilayetlerinin köp ýaş adamyň daşary ýurtlary iş gözläp gitmegine alyp geldi, maskalaryň bölünmegine alyp geldi, çağalaryň atasy, enesiz ulalmagyna alyp geldi. Emma Türkmen hökümeti bu ýagdaýlardan netije çykarman, şol bir aýdanlaryny gaýtalap geldi, şertler döredilýär diýdi. İkinji tarapdan geçen ýylyň dowamynda Prezident Berdimuhammedow elbetde bir ýurtdaky agyr ykdysady krizis bilen bagly sebebi Türkmenistan öňküleri ýaly gazdan, neftden bol girdez alyp bilmeýär, şoň üçin oğuzlygyny belli bir derejede mätäs bolup galýar. Ikinji tarapdan paýtan daşary ýurtlara satmak bilen bagly hem altyn pul gazanylýar. Bu pul hem elbetde ýurtda gurokçuluk, suw ýetmezligi bilen bagly uly howp awany. Şoň üçin Berdimuhammedow belli bir derejede ýene reformalar teklip etdi. Ýagny kärenletçilere ýa-da telekeçiler diýilýänlere belli bir toporlary ýeri uzak möhletleýin berjekdigini, döwletiň satyn alyş narhlarynyň artdyryljakdygyny, şoň bilen birlikde de tehnik almak üçin ýeňillikli kararlaryň beriljakdygyny aýtdy. Emma görnüşinden bu ýagdaý hem oğuzlygynaky ýagdaýlary üýtgetjegi meňde meýär. Sebebi ýurtda
başta da aytışymyz ýaly ullukan yer we suw meselesidir. Ma'lum bolşaly paýta bilen baglykda suwun ýeriň eýesiniň bolmazlygy bilen baglykda yerler arrykladyly, şoorladyly, suwun artykmas ulanmagy bilen baglykda elbetde. Bu ýagdaý elbetde Türkmen köli ýaly proýektleriň bolmagyna garamazdan, deýkeşleriň bolmagyna garamazdan, Garawun kanalynyň bolmagyna garamazdan, şol kanalyň hem arassalanmazlygy, deýkeşleriň arassalanmazlygy, ikinji tarapdan suw howdanlarynyň hem iýdegsiz galmagy bilen bilelikde umumyň o hozalygy uzak ýyllaryň dowamyny gözden düşürli, ýeçiliksiz garly, döwlet ýokardan plan berildi, emma bu planlar kağıt ýüzünde dolsa da dolmady. İnsanlygyna hakykat aýdylman. Şoň bilen bir wagtda da spesialistleriň, hünärmenleriň pikirleri dinlenmän, bu meselede açyk gurrun edilmän. Olalky dentistiň o hozalyk özgörtmeleri diýilýänler esasında ýurtda mesele çözüljek boldy. İnsanlygyna şuňky ýagdaýdan çen tutulsa, mesele ýene nakyllara gelip diredi. Türkmenistan elbetde nakyllar toplanýar, parasatly sözler toplanýar ýöne Sovet döwrüniň tejribesinden görnüşi ýaly ihlasly ýapyş işini ordan nakyn döşüňi kalhoz mal kim işlese şonuň diýen ýaly täze nakyllarda öğretdiler diýip bu mesele barada biz bilen şu gün ýerden telefonyny urlaşan aşgabatly synçylaryň bir näçe saýtdy ýöne täze öğretilen nakyllar Türkmenistanyň o hozalyk meselelerini çözmez. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň azyk meselesi hem çözülmez, nowatlar meselesi hem çözülmez. Bu bolsa bütün halkyň ýurdun çöregi, bütün halkyň ýurdun arysgaly, ýurdun arysgaly bilen oýun etmek, nakyllar bilen oýun etmek, umumyň Berdimuhammedowyň da Türkmen hökümetiniň de peýdasyny därlip ýerli synçylar aýdýarlar. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizde nähil pikirler bar? Ýa siz nähil nakyllar teklip edýäňiz? Ýa-da nakyllar, mesal üçin suw damjasy altyn nänesden ýaly nakyllar öz işini bitirirmi? Nakyllar nakyllygyna galýar. Ýöne ata-babalar bal-ballynyň bilen agyz süýjäni, arpekip buğday ormarsın ýa-da her kim öz ekenini orar diýerler. Biz bu mesele boýunça siziň pikirleriňize, garaýşlaryňyza garaşýarys. Şeýle de gepleşigimiz halan bolsaňyz, oňa laýyk gasmagy ýatdan çykarmalygy ýatla diýärsiz. Bize ýazyn, telefon edin.